İnternet eletirliligini berkçaklendiren Türkmenistanda geçen hepdeden bäri ICQ Messenger'ını indirip bolmaýar. Bu barada habar berýän garasly Türkmen News nesiri häkimetleriň muny VPN açarlarynyň paýlaşylmagynyň öňüne almak maksady bilen edýän bolmagynyň mümkindigini belleýär. Messenger 13-nji ýanwarda indirmek üçin eletersiz boldy. Muny amal ediljek bolnanda tiltimiň bu region üçin eletersizligi barada duýdurus çykýar. ICQ'nun teknik kömek bölümi ulanyjylara munyň türkmen häkimetleriniň talaby esasynda amal edilýändigine aýdýar. Sol bir wagtda mobil telefonlaryna ozaldan indirilen tilsim işlemegini dowam etdirýär. Ýurtda beýlik messengerlaryň petiklenmegi sebäpli häzirki wagt içinde indirmek üçin VPN ara baglansygyny talap etmedik. ICQ 2020-nji ýyldan bäri barha köp meşhurlyga eýe bolup başlady. Habarlaşmak bilen birlikde Messenger'da durly toporlary döretmek mümkinçiligi hem göz öňünde tutulan Türkmen News nesiriniň we Azatlyň habarçylarynyň tasdiklaýy ýaly käbir toporlarda VPN ulanmagy mümkinçilik berýän ýürüýte açarlar hem paýlaşylypdyr. Munyň hem häkimetleriň ICQ-ny eletersiz etmegine sebäp bolandygy çaklanylýar. Belli tek ICQ-nyň eletersiz bolmagyndan 2 gün öň Azatlyk bu Messenger'da 250-300 manada dowamy täzelenýän VPN açarlaryny paýlaşýan ençeme hünärmeniň howpsuzlyk gulluklar tarapyndan saklanandygy barada habar beripdi. Munyň bilen bir wagtda Messenger'da VPN açarlaryny paýlaşýan türkmen toporlary hem köpçülikle petiklenýär. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň häkimetlerinden ýokarky ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak başartmady.